Assalamu alaykum Türkmen portal web saytımızın mehriban tomoşçuları. Edid vatandaşlar, bugün biz bilesin elematlı gepleşimizde size näme hakda gurrun berers. Bilesiňiz gelýärmi? Biz o hakkında hiyalşini eşitýäs. Ýöne şonu da o bardy gaty az maglumat bilýär. O näme diýen bolsaňa meniň gurrun geçecek. Meselem, mowduğum UNESCO halkary guramasy. UNESCO diýmek näme? Ol haçan döredildi, näme üçin döredildi we bugünkü günde şu sowallary biz näme üçin şeýle tekrarlap özüne jogap berýär. Şolaryň ähireti bugünkü sanyny başlaýar. UNESCO sözünün özü bu guramanyň adynyň ingliz tilindäki, United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization diýilen jümleleriň hertiniň inisiýaly, ýani baş harpynyň alınmagy bilen biriktirilmegi bilen emel edilir. Türkmen dilinde bu cümleler Birleşen Milletler Guramasının bilim, alım ve medeniyet boyunca guraması diýmegi anlatýar. UNESCO'nun ştab-kwartiraty Fransanyň Paris şäherine ýerleşýär. Häzirki wagtda 193 döwlet UNESCO-nyň agdaty bolup durýar. Bundan başga da 2 san döwlet synçy, 10 san döwlet bolsa assosiýasiýalanan agdalardyr. UNESCO-nyň adamzadyň taryhy, tebigy, medeni we ýazy ýadygarlyklaryny gorap saklamak uğruna dünýä jemgyýetiniň tagallary bilen bir hatarda şolary biriktirip hereket eden ýeke täk guramadyr. Özüniň dören gününden başlap UNESCO uruş barada fikirleri adamlaryň aňyna ýüze çykyp durýar. Şonuň üçin hem parahatçylygy goramak ejeyetini olaryň beýnini derkitmeli diýen şygar öňe. Bu şygar UNESCO-nyň baş maksadyny öwrüler. UNESCO-nyň ýurtlarynyň hemde halklarynyň arasyna alym we medeniýet ulgamyna hyzmatdaşlyk giňeltmek arkaly parahatçylygyň hem howpsuzlygyň üçin edilmegini gazanmagy ymtynýar. Indi bolsa gelin şu portretde UNESCO-nyň taryhy hakynda durup geçelim. 1942-nji ýylda Ýewropa döwletleriniň ýolbaşçylary Beýik Britaniýada bilim ministrleriniň bilelikdäki maslahatyny geçirýärler we o wagtlar dünýäde beýik watançylyk uruşy dowam edýän wagtlar ekenini. Bunga seretmeden döwletler ýem uruş gutarıp parahatçylyk döwrü gelenine bilim ulgamlaryny diketmek meselesi barada taslamany we taglymaty öňe sürýär. Bu taslama az wagtyň içinde dünýä ýüzüniň ählisine ýarýar we täze döwletler oňa gatnaşmagy islegildir. Uruş gutaranynyň soňra 1945-nji ýylyň 1-nji we 16-njy noýabr aralygynda Birleşen Milletler Guramasynyň bilim hemde medeniýet meseleleri boýunça maslahaty geçirýär. Oňa 44 döwletiň wekiliýeti gatnaşýar. Maslahata gatnaşyjylaryň ählisi bir agyldan parahatçylyk medeniýetini ýoly goýmaga bagyşlanan gurama döretmek kararlaryna gelýärler we şonu tasdikleýärler. Olaryň meýilnamasyna laýyklykda täze gurama adamzadyň intellektual we ahlak raýdaşlygyny üçin etmegi maksat edilýär. Şeýdibem 1945-nji ýylyň 16-njy noýabryna UNESCO atly täze halkara gurama döredilýär. UNESCO barada gyzykly maglumatlar näme şulardan ibaret. UNESCO her 2 ýylda durmuşa geçirilen işler teljermek we geljekdäki wezipeler keskitlemek maksady bilen baş maslahaty geçirýär. Oňa bu guramanyň agla döwletleriniň wekiliýeti gatnaşýar. Helekem bilişime ýaly ol ýerde çykyş edýär. Belek geçişime ýaly UNESCO-nyň esasy maksady adamzadyň medeni mirasyny gorap, olary geljekki nesillere ýetirmekden ibaret bolup durýar. Bu wezipany UNESCO özüniň 1972-nji ýylyň 16-njy noýabrda kabul eden bütün dünýä medeni we tebigy mirasy goramak baradaky konwensiýasy, ýani şu konwensiýanyň çäginde durmuşa geçirildi. Ýagny agla döwletler özleriniň taryhy we tebigy ýadygarlyklaryny UNESCO-nyň sanawyna girdirmek isleseler, onu olar ilki bilen bütün dünýä medeni we tebigy mirasy goramak baradaky konwensiýasyna goşulmaly bolupdyr. Diňe bu halkara resmi aman tasdiklan ýurtlaryň hödürleýän mirasy we medeni gymmatlyklary bütün dünýä medeni miras sanawyna goşulýar. Türkmenistan 1994-nji ýylda UNESCO-nyň bu konwensiýasyna goşuldy mehribanlygyň. Medeni miras diýen düşünje gaty giň bolupdyr. Oňa nesilleriň geljegi üçin ähmiýetli taryhy ýadygarlyklar, galalar, kerwensaraylar, beýleki desgalar, tebigatyň gözellikleri, köller, daglar, vulkanlar, adalar we şuňa meňdeş bir näçe desgalar gelýär. Häzirki wagtda UNESCO-nyň bütün dünýä medeni miras sanawyna jemi 1200-den gowrak gymmatlyklar girdilenmekdir. Olaryň arasynda dünýäniň 7 sany iň uly täsirlikler hem bardyr, muny belläp geçmek gerek. Meselem, Misriň gadymy Giza piramidalary, Moskwa Kremli hem Gyzyl meýdançasy, Taj Mahal gümbedi ýaly bir näçe täsirlikleri oň içinde görmek bolýar. UNESCO-nyň bütün dünýä medeni mirasynyň sanawyna giren ýadygarlyklar öz ýerleşýän ýurdunyň kanunçylygy hem halkara kanunçylyk tarapyndan goralýar. UNESCO adamzat üçin möhüm bolan milli gymmatlyklaryň ýok bolup gitmeginin öňüni almakda işler alyp barýar. Uruş we
tebiği betbaqçılıklar hova şartlarının ütkümegi derarly yıkılıp yumrulayan medeni miras kımmatlıklarını dikeltmäge maddi we texnik yardımları veriyor. Bu babatda UNESCO bilen bilelikde iş alıp baryan donor döwletlerin hyzmaty gaty uludur mehrim. Bundan başga da bu halkara guramy halkara günler döretmekde uly işleri amala aşyrdy. Meselem halkara muallimler günü, ýa bolmasa halkara denallar günü UNESCO-nyň ýardym bermeginde görülen günlerdir. Indi bolsa edip watandaşlar hormatladığında Türkmenistan bilen UNESCO-nyň hyzmatdaşlygyna hem şu pursatda seretmişler. Bizim Türkmenistan watanymyz 1993-nji ýylyň 17-nji awgustynda UNESCO-nyň dol hukukly agzasy boldy. 1994-nji ýylda UNESCO-nyň bütün dünýä medeni we tebiği mirasyny goramak baradaky konvensiýasyna goşuldy. Häzirki wagtda Türkmenistanyň çägine taryhy we medeniýet ähmiýetli 1000-den gowrak ýadygarlyklar ýüze çykarlyk hem kasaba alındy. 2023-nji ýylyň 17-nji awgustynda Türkmenistan UNESCO-nyň dol hukukly agzalygyna kabul edilmeginiň 30 ýyllyk dawarasy ýurdumyzda hem UNESCO-da uly dipkin bilen bilen. 1995-nji ýylda Parijda Türkmenistanyň UNESCO-nyň ýanynaky wekilhanasy açyldy. 1997-nji ýyldan bäri Türkmenistanda UNESCO-nyň işleri boýunça Türkmenistanyň milli topary hereket edýär we 2020-nji ýylyň 23-nji oktýabrynda millili jermez gahrman arkadagymyz Türkmenistan bilen UNESCO-nyň arasynda hyzmatdaşlygy ösdürmek we hassa kämilleşdirmek bu toparyň işini ýokary derejelere, ustunlyklary ýetirmek maksady bilen karary gol çekdi. Oňa laýyklykda UNESCO-nyň işleri boýunça Türkmenistanyň milli toparynyň täze düzümi we onuň düzgünnamasy tasdiklandy. Häzirki wagtda bu topar we onuň sekretariaty Türkmenistan bilen UNESCO-nyň arasynda hyzmatdaşlygy barha işeňleşdirmek babatynda uly görümli işler alyp barýar. Elbetde UNESCO-nyň bütün dünýä medeni we tebiği mirasyny goramak baradaky konvensiýasynyň çäklerine UNESCO-nyň bütün dünýä medeni mirasynyň sanawyna ine şu görýän baýlyklamyz girdi. Birinji, 1999-njy ýylda Türkmenistan ilkinji gedek bütün dünýä ähmiýetli ýadygarlyk hökmünde Gadymy Merw döwlet medeni taryhy gorakhanasy. İkinji, 2005-nji ýylda Köndürgenç döwlet medeni taryhy gorakhanasy. Üçünji, 2007-nji ýylda Musaýyn Parfet galalary döwlet medeni taryhy ýadygarlygy. Dördünji, 2023-nji ýylda 20-nji sentýabrda Saud Arabistanyň Er-Riyad şäherine geçirilen bütün dünýä mirasy komitetynyň 45-nji mejlisinde Türkmenistan, Özbegistan, Çelekem Täjikistan tarapyndan taýýarlanan Ýüpek ýoly, Garawşan garagym geçelgesi ulgamlaýyn nominasiýasy boýunça ýurdumyzyň ýene-de 7 sany milli ýadygarlygy UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girdi. Teklif edilen ýadygarlyklaryň hataryna beşmedýaly bizim Türkmenistan watanymyzyň çäginde ýerleşen Amul galasy, Mansaf galasy, Köne gala, Akçy gala, Kızılca gala, Kerwan saraýlary, At Tahmala çudurolgasy, Kuş meydan, Orta Syr şäheri bar. Er-Riyad şäherine geçirilen bütün dünýä mirasy komitetynyň 45-nji mejlisinde Türkmenistanyň, Özbegistanyň we Gazakystan tarapyndan bilelikde ödürilenen Aram goşaklykdaky Turan çöllügi transmilli nominasiýasynyň çäklerine ýurdumyzyň bereketli garagym, Gaplangyr, Repetek gorakhanalary we Ýerajy täsin çöl eka ulgamlary UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girdi. UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna biziň ýurdumyzyň teklifi bilen girilen kymmatlyklar ne şulardyr. Birinji, 2015-nji ýylda Görol disançylyk sunugaty, ikinji, köp milletli Nowruz bayramy ködürnamasyna 2016-njy ýylyň 30-njy noýabrynda Addis Abeba'da, ýani Etiopiýanyň paýtagtynda geçirilen maddi däl medeni mirasyny goramak boýunça hökümet komitetynyň 11-nji mejlisiniň barşynda seredildi we ol UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna berildi. Üçünji, 2017-nji ýylda Küştepde aýdym we tanys desturi. 4-nji, 2019-njy ýylda Türkmen milli halçylyk sunugaty. 5-nji, 2021-nji ýylda dutar ýasamak tenetçiligi, dutarda saz çalmak we bagçylyk sunugaty. 6-njy, 2022-nji ýylda Türkmen keşdeçilik sunugaty. Molla ependiniň şorta sözlerini gurrun merjilik däýdi. Ýüpekçilik we dokmaçylykda ýüpek önümçiliginiň däpleri. Elbetde, UNESCO bilen hyzmatdaşlyk diňe bir taryhy, tebiği, ýadyw ýadygarlyklarymyzy we medeni miras kymmatlyklarymy bu guramanyň halkara sanawyna, şolaryň çäklerine goşulmagy bilen çäklenmeýär.
Soňky 3 ýylyň dowamynda UNESCO-nyň işleri boýunça Türkmenistanyň milli topary, Türkmen halkynyň milli zer gahryman arkadaşlygy we arkadaşlyk gahryman serdarymydan ýakyndan berýän gollawy, göredýän ajaýyp şertleri we giň mümkinçilikleriniň esasynda UNESCO-nyň alym we bilim ulgamyndaky halkara UNITWIN maglumat maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegini ýoly goýdy. Netijede Matmuladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetinde hemem Teýitnazar Teýdatyň Muallimçilik Institutunda UNESCO kafedralary döredildi. Ýurdumyň 5 tane universitetlerinde we institutlarynda UNESCO klublary işe girdi. Bir welaýat muzeýinde UNESCO burçy açyp, ýurdumyň mekdepleriniň bir näçesi bolsa häzirki wagtda UNESCO-nyň asosiýerlenen mekdepler toruna girdi. Aslynda geçen 2023-nji ýyl Türkmenistan bilen UNESCO-nyň arasynda halmatdaşlygyň en netijeli ýyllarynyň biri boldy. Ýagny geçen ýylyň may aýynda Beýik Türkmen şahyry Matmuly Pragynyň golýazmalar toplumynyň UNESCO-nyň Dünýä Hakydasy adly halkary tanygyny girdi. Bu hem UNESCO bilen 30 ýyllyk hyzmatdaşlygyň taryhyna aýratyn ähmiýetli waka öwrüli. Çünki Matmuly tamydyň, Matmuly Pragynyň edebi mirasyny UNESCO-nyň Dünýä Hakydasy adly halkary tanygyna biziň ýurdumyzdan hödürlenen UNESCO tarapyndan bolsa gollanylan hemem bu tanyga girdilen ilkinji ýazyw ýadygarlygydyr. Ýakynda Musoýly, Orta Asr Türkmen taryhçysy Salar Baba Gulalyogly Haridarynyň Jamy at-Taryh, ýani Ählimumy Taryh adly golýazmasyny UNESCO-nyň Dünýä Hakydasy adly halkara tanygyna girmek üçin resminamalar taýýarlandy. Hemem olar UNESCO-a berdi. 2023-nji ýylyň noýabrynyň başynda gözel paýtagtyma Aşgabat UNESCO-nyň döredjilik şäherleriniň toruna dizayn ulgam boýunça goşuldy. Elbetde bu hem biziň üçin begençli buýtançly waka. Türkmenistan 2023-2027 ýyllar üçin UNESCO-nyň beden terbiýe we sport boýunça hökümdary komitetynyň agdalygyna saýlady. Geçen 2023-nji ýylda ýurdumyzyň ýaşlaryna UNESCO bilen hyzmatdaşlykda işin orny eýlemäge giň mümkinçilikler döredildi. Ýagny Matmuladyň Türkmenistanyň ýaşlar guramasy UNESCO-nyň halkara ýaşlar jemgyýetiniň agdalygyna saýlady. 2023-nji ýylyň 1-nji noýabrynda UNESCO-nyň baş maslahatynyň Paris şäherinde geçirilen meclisiniň dowamynda Akıllar şahyrymyz Matmuly Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyny 2024-2025-nji ýyllarda UNESCO-nyň gatnaşmagyna bellenip geçiljek dawarly seneleriň sanyny goşmak barada gutornulky karar kabul edildi. Demek, Akıllar şahyrymyzyň doglan gününiň 300 ýyllygy diňe bir onuň dogduk ýurduny, dogduk mekanyna däl, eýsem dünýäniň aglawa döwletlerini ýokary derejede nesip bolsa bellenip geçiler. Türkmenistan UNESCO bilen özara hyzmatdaşlygyndan meýlekem giňeltmegi maksat edildi. Arkadaşlyk gahryman serdarymyzyň, hormatly prezidentimyziň bu barada 2023-nji ýylyň 24-nji sentýabrynda geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň meclisinde eden taryh çykyşyna belläp geçişi elbetde muňa aýdyn misal. Türkmenistan bu gurama bilen hyzmatdaşlykda alyp barýan işlerini şu ugurlar boýunça geljekde hasam giňeldi. Ýurdumyň Alymlar Akademiýasynyň Tehnologiýalar merkezinde sanly alym adly UNESCO kafedrasyny döretmek. UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň ýanynda bu guramanyň klublarynyň milli federasiýasyny döretmek bar. Türkmenistanyň endemik dermallyk ösümlikleri bilen bagly türkmenleriň halk lukmançylygyny gadymy däplerini, şeýlekem Hadar deňdiniň günorta kenarlaryny akpatlawk we öwpatlawk läbik wulkanlaryny tebiği geologik ýadygarlyklar türkmenler UNESCO-nyň bütün dünýä tebiği mirasynyň sanyna, Beýik Ýüpek ýolunyň çatyrynda ýerleşen gadymy daýakatyn kerwen taraýyny, Tekistanyň ýadygarlyklaryny bütün dünýäniň medeni mirasynyň sanyna goşmak. Türkmeniň milli dograma tagamyny, keçe we kilim taýýarlamak hemde huduny ýerine ýetirjilik sunugatyny, çağa tallançygyny bejermek we türkmen alabaýlaryny ýetişdirmek däplerini UNESCO-nyň adamlaryň maddi medeni mirasynyň sanyna goşmak. Arkadaş şäherini bu guramanyň döredjilik şäherleriniň toruna girdi. Bu goýulan maksatlaryň käbiri ýan durmuşa geçirdi. Bu bolsa Türkmenistan bilen UNESCO-nyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň geljekde hasam berkejekliginiň aýdyn nişany boldy. Ine Türkmen portalyň mehriban tolaşyşçylary, ýerli watandaşlar UNESCO barada gurrum bermek bilen dağıtlanma elbetde şulardan bar. Size ýetiren maglumatlar siziň bu gurrama baradaky düşünjeleri hasty giňeldenler wetde peýdalyk bolanlar diýip ümid edýän şeýlekem biletin gelýän ýetişmedi şu portalda geçýär. Siz bu Türkmen portal web saytyndan daşlaşma, çünki Türkmen portalynyň en ýetwarly maglumat şişmeli.
Hoş